İran Medeniýeti İslam Respublikasynyň Türkmenistana tebii gaz eksporty üçin möhleti geçen tölegler sebäpli hiç hili ziýan tölegini tölemejekdigini duýdurýar. İranyň Newit Ministrliginiň ýokary derejeli işgäri Kasran Nuri, Türkmenistanyň Irana tebii gaz eksporty barada şertnamanyň jikmejikleri we iki tarapyň arasyndaky düşünsizlikler barada arbitraz sudunyň gelen netijeleri boýunça düşündürs berdi. 2005-2013 ýyllar aralygynda öňki İran administrasiýasynyň işlän döwründe Türkmen gaz Irana gaz eksportyny 3 tapgyrda kesdi we ýurdun demirazyk bölегinde ýaşaýanlar üçin çynlaky kynçylyk döretdi diýip ol aýtdy. 2013 ýylda Türkmen gaz möhleti geçen tölegleri almak maksady bilen gaz akymyny kesdi. Ahirinde İran'ın Milli Gaz Kampaniýasynyň Türkmen gaza bolan bergileri şertnama guşmaçysynda görkezilýär ýaly göterimi bilen karz görnüşinde tölenmegi barada karary gelindi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Öňki administrasiýa möhleti geçen bergilerini 7,5 göterim bilen tölemäge razy boldy diýip ol soňra ara alyp maslahatlaşmadan soň munyň 5 göterim bähwitli karza öwrülendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä ne Türkmen gaz kompensasiýa talap etdi, ne de araçy судьялар İran'ın Milli Gaz Kampaniýasynyň Türkmenistana ziýan ýa-da jirimi tölemeli boljakdygy barada karar çykardy. Araçylar İran'ın Milli Gaz Kampaniýasynyň bergilerini jemlediler we İran tarapyna Türkmenistany bergilerini tölemegini talap edýän buyruk berdiler diýip ol aýtdy. Şeýle-de ol muňa derek İran'ın Milli Gaz Kampaniýasynyň Türkmenistan tarapyndan iwerilen gazyň hili we muktary üçin kompensasiýa talap etmeginiň bir bölegi kabul edildi we degişlilikde İran'yň Türkmenistana bergilerinden aýryldy diýdi. Resmi İran'yň Türkmenistana bergilidigini gepleşikleriň dowamında hemişe nyktaýandygyny we bergilerini şu wagt içinde töläp bilmezliginiň ýeke täk sebäbiniň halkara we bank şertleriniň tölegleri ýygyderli ýagdaýda tölemäge mümkinçilik bermezligi bilen baglydygyny bellidi. Şeýle-de ol Tehran bilen Aşgabat arasynda hiç ýyl gapma garşylygyň bolmandygyny we ýokarda agdalan oňuşmazlygyň diňe iki tarapyň arasyndaky sowda düşünşmezligi bolandygyny aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä İran Türkmenistan bilen hemişe gowy ykdysady gatnaşyk gurmagyň tarapynda çykyş edýär. Azatlygyň ozal habar berýän ýaly halkara arbitraz sudy Türkmen-İran gaz dawasynda Türkmenistanyň peýdasyna karar çykardy. Arbitraz sudynyň çykaran kararyna görä İran 2007-2013 ýyllar aralygynda Türkmenistandan satyn alan gazy üçin Aşgabada $2 milliard möçberinde pul tölemäge borçly edildi. Bu barada Financial Tribune nesiri habar berdi. Emma muňa garamazdan İranyň döwlet eýçiligindäki Press TV nesiri 29 iýunda halkara arbitraz sudynyň Tehrany Türkmen gazy jirimi tölemäge borçly edendigi baradaky maglumaty İran häkimetleriniň red edýändigini habar berdi.